Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Awganistandan Pakistana, Pakistandan İran'ın sivilen Türkiye göçün Türkmenliň ykbaly barada şuny söz açýar. İstanbullu Zeytinburnu etrafynda ýaşaýan Türkmenliň arasynda ine şu taýyk ýaňrak diýen ýaly Awganistandan göçüp gelen Türkmenler we şolaň wekilleri bilen häzir şolaň ykbaly barada söz açýar. Hawa Ömer, Imamnazar, Osman, Jumanazar, Gurbanazar aga hemmäňiz Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Sağ olun. Ne Ömer onu ilki bilen senden başlaly. Sen ýaňy ýakynda gelen bir Türkmenlerden Türkiýe. Awganistandan soňky döwürlerde Türkiýe göçüp gelýän Türkmenleri göçmäge näme mejbur edýär? Türkmen o çetde bir has bir az millet, bir sanaglyca üy, birler ýani bazı meselelerimiz vardı, okul meselemiz vardı, hastalyk meselemiz vardı. Hatta birler kimligimizni bilmiýordyk. Özbek adyna geçýärdik. Türkmenligimizi bilmiýärdi hiçbir. Başgasına bile goýun. Ama gördüm baktım şu 30 ýylyň içinde men hissat alınmaýapdyr. Gelýän nesilme men şöyle bir yaşadım ama şular yaşamasın diye birler onun İran'a geldik. Yolda has bir kynykçylyk bilen, bir kaçak yolu bilen. Vizesiz geçtiniz. Vizesiz geçtik. Kanun, bir kanun vizesiz geçtik. Ama bu geçmek has bir müşkülat. Ama sen özünü bir ölüme taşlap geçiyorsun. Bizler şu yurdu geçip geldik bizler. Yani Afganistan'dan Pakistan, Pakistan'dan İran, İran'dan Türkiye. Ne serketten arkadan geçip bolýarmy? Yok, bunun içinde dağlardan yürümeli, araba yok bazı yerde, araba tapan yerde araba mindik. Yani motor tapan yerimizde. Tamam. Şöyle Türkiye'ye geldik. Yolla izza sözümüzü ölen. Ata mindik. Ata mindiňiz. Piyade geçtik. Yani şöyle. Näme tapsak bir özlemimizi, bir canımızı hatara taşlap qaytdyk bizler. Ömer, Osman, Imamnazar, onu siz maşgalaňyz bilen geldiňiz. Çağalaňyz şeýlemi? Maşgala bolup geldiňiz. Bu ha zamanly howplar. Burdan polis görse ya esker görse zat etse siz nädip bular ýaly hiç kime görünmän. Bular ýaly 3 ýurdun serhedini geçip geldiňiz. Nähili boldy bu? Bizler barzı yok şu Pakistan'da tapdyk, şu hemme zatlarımızı masraf ettik. Bizler etdik, pulu verdik. Nädik geçsek şunu bizler Türkiye'ne geçeldiýdik. Bizlerin bir awlatlarymız, bir nesilimiz Türk millete, Türk bayragyny aşağı tanlardyk geldik bizler. Şu gelecek nesilimiz ama şular bir öz dilini, öz bir Türkmenligini yitirmesin diye bizler Türkiye'ye qaytdyk. Bu 10 ýylda alar 5 ýyllara bir wagt ama Türkiye'sini tanardyk, şoňa geldik. Yollu, nähili kynçylyklar baştan geçirildi. Seni polis tutaýsa ýene ýygyny berjek. Esker we şulara ýalakadaatlaryň içinden nädip geçip geldiňiz? Nähili boldy? Şunu gurulňar aýsaňyz, Imamnazar, Osman. Dua edip ayetul kursini okuyup näme edip Ýol boýunça diýen ha? Allah'a yalvarıp geldik. Ondan soň Polis sat görmediňizmi ýolda? İran'a geçen pille bulduk. Tutuldyňyz. Bulduk. Näme etdiler? Biller Türkmence gepleşiberdik. Biller Türkmensiz diýdi. Ýok, biller Türkmen diýdi. Biller aýra durum diýdi. Yalvardyk, bejerdik. Meniň hanım hatta hamladar. Rahmi geldi. İran polisleri billere Koy verdi. Türkiye'ye gelsek rahat geldik. Türkiye'den bäri soň näme boldy? Araçaktan, Serketden nähil geçdiňiz? Serhetden 8 saatlik dağdan yürüyerek geldik. Onu Serketden siz Eskerden kaçıp geçdiňiz da şeýlemi? Kaçıp geçtik. Dağ içinden geçtik. Dağ içinden geçtik. Yani cengelden geçtik. Şu rakam geçtik. Gice geçtik. İyice geçtik. Simhları götürüp ötüp bir ikimiz götürüp duruyoruz. Bir ikimiz aslından Ha, geçiyoruz. şol tikenli filmleri ha? Kendisi. Serketden filmlerini götürüp durýaňyz, çağalar zatlara maşaňdan geçýär. Aşağıdan geçiyor. Umuman bu geçlerim giyici oluyor da. Hemmesi giyice saat 2 gece, 3 gece. Benim şu barada bir kız sözüm aydayın. Türkiye'deki yaşayan Türkmenler bu yaşıyor şükür. Bunun kadrını biliyoruz. Onun için bizim berde yaşayan Türkmenlerimiz karındaşlanmanın halini katığı düşünüyor. Şu bolup kayttım da Anır'da. Anır'daki Türkmenler, yaşayan Türkmenlerimiz katı kıyınçılıkta yaşıyor. Sebebi onların geleceği yok. Bir bilim alayın diye de alıp bilen yoklar. Ondan sonra bunlar mecbur kalıyor. Neymiş etsek diyorlar. Türkmenlerimiz Türkmençiliğinden yitirip var ya. Sebebi o yerde diline mi yitip var ya, Türkmençiliğine mi yitip var ya. Ondan sonra bunlar yine de bizim karındaşlarımız Türkiye'de var ya da Türkiye'de yaşayan Türkmenlerimiz var. Biz ne etmeli deyip öyle içinde maslahat edenler biz diyor hani karındaşlarımıza varal hiç olmadı. Dilimiz bir, kanımız bir, Türkiye varalı. Sebebi başka bir hostar yok da hostar aktarıyorlar özlerine. Onun mecbur bunlarım şu kaçak yolların olsun ne edip bardan barayın zadını satıyor, elindeki kızılını satıyor. Olan ölümün başında. Ölümü göderip geliyor şu gelen adamlar. Kelle koltukta geliyor. Kelle koltukta ölümü sebebi bizim ben bu bilyen eştenim Türkmenlerden şu dağın içinde soğukta kaydıp donup bir maşgala hemmesi ölenleri biliyor. Çok katı kıyın günler görüyor. Yolla her hile adam her hile näme var? Oğrusu var, doğrusu var. Yine de Hudaý bir yol verip bir hilekler ol geliyorlar yona.
Hormatly radio dinleyijiler, mehriban doňurlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimizde bugün Owganistanyň, Pakistanyň hem Iranyň üstü bilen gaçgak ýagdaýda bir kanun görnüşdi. Türkiýe göçüp gelen türkmenliň ykbaly barada gurrun edýär. Ine söhbetdeşler, siz dağlara aşyp Pakistanyň üstü bilen, Iranyň üstü bilen Türkiýe'ge geldik diýdiňizde, bir kanun ýagdaýda. Ýorlu ýyza gelýän wagtyňyz. Başga milletlerden hem özüňiz ýaly ýorlu gaçyp göçüp gelýänleri gördüňizmi? Olary duş geldiňizmi? İranlılar geliyor ya Afganlar geliyor ya Pakistanlılar geliyor. Türkmen kavminin daşarı. Bunlar hemmesi Urf'a geçmek istiyorlar. Ama bizler aytıyoruz Urf'a gitmiyoruz. Şu Türkiye'de bizler yaşalı. Ne için bizler çağılamız? Şu Türkmencanı yitirmesin, bizlerin neslimiz gitmesin diye. Ama bana şunun Urf'a gidecek olsak Urf'a bizler gitmek istemiyoruz. Bizler Türkiye'de karar diyoruz. Bizler şimdi göreceğimizi gördük, eşeğimizi estik ama bizlerin şu neslimiz var. Türkmen olup şu Türkmenliğini bilsin ama şu dilimizi yitirip varıyoruz bizler. Hormatly radio dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Inha Owganistanyň, Pakistanyň şeýlede İstanbulda ýaşap ýören türkmenler söhbetdeşlerimiz. Ine häzir aramyzda ýene bir söhbetdeşimiz goşuldy. Döwlet Mirat Çary, senem hoş geldin gepleşigimize. Hoş bulduk. Ne Döwlet Mirat Çary, onda ýaňy ine Gurban Nazar aýtdy, Imam Nazar, Ömer Osman bular aýtdylar. Bular bir kanun ýolun bizesiz gaçyp gelýärler. Ine Türkiýe'ge gelenden soň Türkiýede bulan problemasy gutorýarmy? Şulan Türkiýe'ge gelip sizin araňyzda bir kynçylyk çekmediýäli, sizin Owganistan türkmenleri ýardamlaşma we raýdaşlyk jemgyýetiniz nähili işler edýär? Şu doganlarymyza näme kömek edýärler? Hazır Owganistandan Türkiye, İstanbul'a gelen Türkmen garyndaşlarymyza bizler Owganistan Türkmenleri Raýdaşlyk we Daýanyşma dernegi bolup okula gidip bilmeýän çağalarymyzy Okuwa ýazdyrýaňyzda? Hawa. Geçen günlerde bir 24 tane çağamızı bir okula yazdırdık. Okuýmasy için bir ýerde. Bu çağalan elinde pasporty, ýaşaýyş ruhsady zady barmy ýa-da ruhsady ýokmy? Yine hiç zadı yok. Ne yaşayış ruhsatı var. Dine bir Owganistan'ın pasaportu var ellerinde. Elinde hiç ýyly ruhsady ýok. Ýöne şonda da siz okuwa ýazdyrdyňyz bu türkmen çağalary. Hawa, Türkmen çağaları inşallah okula yazdırdık. Hazır yine bu yerde elinde yaşayış ruhsatı bolman hastanalara giden, şifahanelere giden Türkmen yine alacaklar bolýarlar. Alsalar hem hani pully köp tutýar. Şolaryň pullary düşünmek için barýar. Barıp şolara iýe çykýar. Elimizden geldigiçe, güýjümüziň yetdigiçe yine burada İstanbul'da yaşayan Türkmenlerin öz ýardamlygyndan etýär bulary. Yine bir döwletden ya Türkiýe devletinden yine bir başga döwletden hiç bir kömek alamyz ýok. Öz-özüňiz türkmenler bolup, öz-özüňiz agdy birlikde şolara kömek edýäňiz şeýle. Hawa bolýar şonu. Döwletçe benim şöyle bir zatlar yine aýdaýyn. Hawa Gurban Nazar. Türkiye devleti Türkmenlere katı üns veriyor. Nişulmanın anlaşılamaz anırdan şu kaçak yoluyla gelen. Türkiye'nin kanunu buna hiç ruhsat veremiyor. Kaçak hükmünde gelen adamın bunu ne çağırdı, o kapbiler, ne nahmet bilir, bu sebebi kanunun çiğnaptır diyor. Nahmet diyende bunlar Türkmen diyor. Türkmen olsa ay gözüm boluyor diyor. Türkmenliğimiz için geçirimlik ediyorlar. Şunun için biz prezidentimize hemmesine sağ olsun ediyor şulan adından, Türkmenliğimizin adından. Türkiye'de diýdiňiz geçirimlik edýär diýdiňiz de. Diňe şu Türkiýeň geçirimlik etmegi Türkmeniň problemasyny çözermi? Yok, çözmez. Türkmenistan näme biler? Ya beýleki ýurtlarda ýaşayan dünýä türkmenleri meselem Owganistandaky, Pakistandaky türkmenlere nähili kömek edip çıkıp bolar. Biz indi dil kömegi edäýmezek barıp başga ýurtlarda ýaşayan türkmenlerimize aňyrda barıp bulan näme çözjek goda gaty kyn bizim için. Ýöne Türkmenistan bu zatlardan biz bir tarap diýip uzakda galýar. Ýöne biz türkmeniň niýde bolsa bir ayak asty bolmasyna ruhsat bermeliler. Niýde bir kynçylygy bolsa, kyn ýagdaýda bolsa, şoňa dil kömegine ber etmeli hiç bolmaz. Ümit bermeli ýa-da halkara ýüz tutmaly bizim şu türkmenlerimiz ýa-da şu halkara guramalar döwlet tarapyndan kurulan ýa-da şu resmiýetde tanılan uramalar şolar kömek edäýmese halk içinden bu çözülmäge mümkinçiligi ýok. Gurban Nazar aga, Osman, Imam Nazar, Döwlet Mirat, Ömer aga, Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigine gatnaşyp, Owganistandaky we şo ýerden bir kanun ýollan Türkiýe'ge yeniden göçüp gelýän türkmenliň ykbaly barada dünýä türkmenlerine beren maglumatlaryň üçin köp sag bolun. Sağ olun. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri